أبلغكم رسالات ربي وأنا لكم ناصح أمين. Sizlere Perverdigarın hukumlarını ve desturlarını yetirermen ve men sizlere nasihat etiyen emindirn. أَوَعَجِبْتُمْ أَنْ جَاءَكُمْ ذِكْرٌ مِّنْ رَبِّكُمْ عَلَى رَجُلٍ مِّنْكُمْ لِيُنْذِرَكُمْ واذكروا إذ جعلكم خلفاء من بعد قوم نوح وزادكم في الخلق بسطة فاذكروا آلاء الله لعلكم تفلحون. Aya siz öz Perverdigarınızdan bolan wahyin özüňizden bolan bir adama gelmegini tähçewe galýaňyzmy? Ta sizleri Hudaňyň azabyndan gorkulmak üçin we ýad edin Allah tebarak we taala sizlerini Nuh'un gowmundan soň halife etdi we siziň bedeninizi heýkelli we kuwwatly artyk etdi. Pes Allah tebarak we taala size beren nimetlerini ýad edin, şükürni berja edip şayet siz bagtly bolup nijat taparsyňyz. قالوا أجئتنا لنعبد الله وحده ونذر ما كان يعبد آباؤنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. Hud aleyhisselamın gowmlary aýtdylar: "Ey Hud, sen şuň üçin geldiňmi? Ki biz faqat bir Hudaýa ibadet edip, ata-babalarymyzyň ibadet etdiýän zatlaryny terk edeýlimi? Pes sen bize wa'de eden azabyň getir, eger dogruçy bolsaň." قال قد وقع عليكم من ربكم رجس وغضب أتجادلونني في أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما نزل الله بها من سلطان فانتظروا إني معكم من المنتظرين. Hazreti Hud aleyhisselam aýtdy: "Tahqiq size öz Perverdigarıňyzdan bolan azab we gazap sabit boldy. Aya siz men bilen özüňiziň we ata-babalaryňyzyň dakan atlarynyň barasynda jizel etdiňizmi? Ki Allah tebarak we taala şoňa hiç bir delil-i hujjat nazil etmedi. Pes siz öz ejele edip isteýän zadyňyzy, ýani azaby muntazir bolun. Men de siz bilen bile size nazil boljak azaby muntazirdirmen." فأنجيناه والذين معه برحمة منا وقطعنا دابر الذين كذبوا بآياتنا وما كانوا مؤمنين. Pes Hud'un gowmuna azap nazil boldy. Ve Hud'a we şoňa iman getirenleri nejat berdik özümizden bolan rahmet bilen. Ve ol Hud aleyhisselama tasdiq etmäni ýalana nisbet beren kafirleri helak edip soňuny kesdik. Ve şolar müminleriň jumlesinden bolmadylar. وإلى ثمود أخاهم صالحا قال يا قوم اعبدوا الله ما لكم من إله غيره قد جاءتكم بينة من ربكم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. وثمود قبيلesine özlerinin doğanını Hazreti Salih'ni Resul edip iverdim. Hazreti Salih şolara aýtdy: "Ey men gowmum, faqat bir Allah'a ibadet edin. Sizin üçin şondan gaýry ibadet ederge zat ýokdur.
Tahqiq size öz Perwerdigaryňyzdan delil we mucize geldi. O da Hudaýyň mahlugy bolan şu diýedir. Siziň üçin alamat we nişanydyr. Pes şonu goýun, Hudaýyň ýerinde otlasyn. O şoňa belki kastetmäň, eger şoňa täerrüz edip teleke işetseňiz, onda size nihaýetde güýçli azap nazil bolup sizi gereftar eder.